Goňşy! Goňşy! Sen goňşy däl, bu goňşy. How, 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 goňşy, daň bilen ýatyrmana bermediň-ä. How. Salowmaleýkim. Waleýkim essalam. Näme goňşy? Sen bir häsiýetiň bolşuň şeýlemi ýa bir çagakaň sallançakdan ýykylyp, tigirden agdarylyp bir kelläňe bir ýeriňe bir zyýan ýetdimi näme boldy? Näme bolýar goňşy daň bilen eýgilikmi näme bolýar? Düşünmedim-laý saňa näme boldy? Men men senden sorap durun şa düşünmän. Suw geçirdimi näme boldy? Näme boldumy? Hawa, suw geçirdimi? Suw geçdi, hek gaçdy, olar ýaly men uşak mesele bile gelemok men. Krupny mesele bile gelýän men. Näme, eýgilik goňşy näme boldy how? Näme üçin düýn agşamdan bäri Wi-Fi işlänok parolyny üýtgetdiň? Öwaý. E Wi-Fi meňki üýtgedi. E onnoňam sen meň Wi-Fi-imi ulanyp ýörsüňmi? O näme men ýeke men däl, meň çagalam, öýdäkim, öýe gelen myhmanlar, gaýynlamam bizde ýaşap başlady Wi-Fi üçin. Eý, men haçandan bäri doňýa diýýän asyl bir emmasy bar eken-ä. Eý, doňýan bolsa taryfyňy üýtget, galdyr. Eý, nähili adam? Indi tutýanyny geçir. Eý, sen nähili adam sen, nähili adam sen? O nähili nähili adam? Ýüzüň näçe gat seň? Näme boldy? Parol gerek dämi? Ýok, sen paroly näme üçin üýtgedýäň? Öňki parolyň bar-a, öňki parolyň. Hawa. Biziň domumyzyň belgisi bilen ne seň kwartiraň belgisi. Gül ýaly gelip dur saňa. Üýtgetmek näme gerek ol? Ýok, onuň paroly nirden tapdyň? Ne, eý, maşenik goňşy ekeniň-aý sen. Eý, dur how! Parolyňy açýaňmy, açaňokmy? Bolýa saňa parol gerek, dogry dämi? Maňa parol gerek. Ýarty puluny töle, al arkaýyn. Arkaýynjak ulan ber onda. Nämäň ýarty? Ýarty puluny, Wi-Fi-iň ýarty puluny bölüşýäs, arkaýyn ulanýaň onda. Men saňa Wi-Fi-iň ýarty puluny tölemeli. Hawa, ondan deňçe ulanyberýäň. Sen öýüňde naharyň ysyny alýaňmy? Alýan. Öýüňde naharyň ysy gelýärmi öýüňe? Öz öýümiň naharynyň ysyny. Ýok. Aşakdan naharyň ysy gelýärmi? Aşakdan şu wagt sarymsakly balygyň ysy gelýär-aý köplenç. Sarymsagy diliňe sorma, balygyň ysyny alýaň Şo balygyň ysy gelýär. Balygyň ysyny sen hezil edip doýup alyp, mut ysgap ýörsüň-ä sen. Onuň ysyny alýan, hawa. Onam sen balygyň ysyny mut ysgamaly-da. Men seň Wi-Fi-iň tolkunyny mugt ulansam bolanok-a. Öw-aý. Eý, goňşy men soň ysyny alyp, naharyň ysyny alyp, naharyňy iýemok-a, ho-o. Men nä seň Wi-Fi-iň tolkunyny iýýänmi? Eý, ýüzüň eşegiň hamyndanam galyň eken-ä. Eý, goňşy, olar ýaly Wi-Fi seňki bolýan bolsa, onda öýüňden çykarma dara ony. Öýüňde gabap saklan-da tolkunyňy. Ol meň öýümde-de, goňşyň öýünde-de, podýezdiň agzynda, ýeňse ýüzde-de aýlanyp ýör-ä ol-ow. Oň sen ýaman köp gürleýäň sen şu wagt öýüňe gitjekmi ýa-da ýa öýüňe gidýäň ýa nakauda gidýäň şu taýda sen. Sen netiň wifi-iň parolyny berjek Men şo paroly beremok. Men nakauda gitmeli. Sen nakauda gidýäň ýa-da öýüňe gidýäň göni. Sen bir özüňden uly adam bilen gürleşiň näleý sen ow. Nädip gürleşýäň sen bir sen ýylyňy aýtsana sen sen ýylyň näçe sen? Men 99 agam owa mesele barmy? 99-njy ýylmy? Hawa 99-njy ýyl. Haýsy aýynda doglan haýsy aýynda doglan sen? Fewralda doglan a. Näçesi? 29-y, redki çyslodyr. E näme işleýäň? E parol barlap otyrsyň a. Gabat gelenok. E nähili adam-ow sen-ow? Nähili adam diýip-ow? Sen näçe adama zyýan etýäňi bilýäňmi-ow? Düýnden bäri o men ne bir belede biri bilýän. O gül ýaly serial skaçaý diýdi otyryn. Çagalar multik görülenok. Gaýynam öýden gitmän otyr parola garaşyp. Bitonyň ysyny alyp gör, bitonyň ysyny alyp gördüňmi? Sen aşakma. Hä, bitonyň ysyny alýaň sen. Aşakga şony ýöre bar öýüňe. Aşakga. Aşakga şony bar ýöre. Netiň parol bermez. Parol bermezlik şo bar. Eliňi ber onda. Me. Taňry ýalkasyn. Bile ýalkasyn. Sag bol. Minnetdar bar. Sen maňa ýaman gowy kömek etdiň şu wagt. Tüweleme. Meň çagalam kör zehin ony ulanyp barýara. Aha. Uzak gün internete girip gözleri galňap barýar. Hmm. Indi ýetijek Gaýynlar bizde ýaşap ýör. Hawa. Indi menem kino görmesem menem işläp başlar. Hawa. Görýäňmi? Aýtdy göle. Aý, sag bolaý. Hä, dur. Çagalarla şatlygymyz deň bölüşer. Garaş. Garaş, garaş. Bir minut, ýekeje minut garaş. Tapajyklaryňyz okan. Alo, oglum. Şu günden başlap Wi-Fi ýok balam. Arkaýyn sazyňyz bilen meşgul boluberiň. Sazyňyzy çalyberiň oglum, hawa. Bular ana. Ana. Ana başlady onda. Hey, goňşy gelýär. Gel, hey, gel, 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 gel. Gel, gel, gel. Hey, bu çalyşlar näme ho, bir pesräk çaldyryp bolanok bulara. Zanmasy edýär. Za, hey, gel, dursana ho. Dalmaçy etsinler ýöne pesräk çaldy ýa bu depçi da eý. Näme Pesräk çaldy, pesir, pesräk çaldy. Sesini mi? Hawa, sesini pesräk çaldy. Sesiň ýarty puluny töle. Öwet. Eý, goňşy men ismenden geldim ýatyp dynjym aljak, how gaýrat et, bar Maňa pesräk bildirýän çaldy. zady ýok, sesi ýarsyny töleseň öýüňde saklaýan bolmasa-da daşary çykýar. Adamyň gel bärik, gel bärik. Gel goňşy, gel. Gaty adamyň biderek ekeniňaý sen. Al parol al belle al belle. 67 A 70 belle. 67 A 70. Oglum adboý adboý sakla sag. Kody belle oglum näçe diýdiň? 67 A 70. 67 A 70. Näçe wagtdan açýaň? Ha açylýar o beýbi ýazsa açylýar göni. Açylýar oglum ä garaşyň häzir. Hawa mamaňa-da ber ejeňe-de ber 67 A 70. Hawa hawa. Ha boldy goňşy sag bol. Boldy. Boldy boldy. Gaýrat indi çaldyrma gaýrat et. Boldy sen derrew şony aç. Bolýar. Bir sagat açylýar. Bolýar. Oglum bellediň dämi 67 A 70. Goňşy! Aý o belli goňşy. O näme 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 edýäniňi özüň bilýäňmi? Näme boldy? O näme üçin beýdýäňiz he? O bolar ýaly däl-ä, çydar ýaly däl-ä. Näme boldy? O düýnden bäri Wi-Fi işlänok. O TikTok görüp bilemsoga. O näme näme üçin beýdýäňiz? Men düşünemok. Näme? Sebäbi siz Wi-Fi-iň puluny maňa töläňzok. O näme pul? A sen puluňy tölemeseň Jemal goňşy tölänok, Aýgül tölänok. Oý. Men nirden ony men gidip töläp gelmeli-ä ýapyldy-a ol. Wiý, gämmi? Ýüz manatdan. Ýüz manatdan tölemelimi? Hawa ir goňşy ýüz manat, 300 manat. Aýtda şeý diýip. A aýtda diýip özüňiz bilmeli-dä aýyň aýagy. Ýok, aýtmasaň biz nirden bileli, hä? Görüp otyrys hezil edip. Boldy, boldy, bar jemläp getir. Jemläp getirenmi? Wiý, dur onda, dur. Aýtjakmy häzir? Ha, bam hawa. Baba pulum bar. Puluň töleseň sen saňa göni aýdýan kodum. Ine, 100 manat. Alt, 67 A Ýarty, ýarty şoň. 67 A 70. 67 A 70. 70. Ha, ol näçe 67 ton A atýana. 70. Olaram getirsin puluny. Ha, bolýa, bolýa. 67 A 70. Hawa. Bolýa. 67 A 70. Haýran alaýmaly goňşulary. Özleri pul tölejekkä mudam Wi-Fi berjek. Mut buharda barmy? El çarpýas, el çarpýas mähribanlar. Zenanyň iň gowy görýän zady näme? Pul janyň altynda dogan.